gijeler cennete gidiýän zeminden. O ýerde bar derdim aglayan aýdyp. Gujokla kakamy doýman mehrinden ýene boş hyýallan gelýär gaýdyp. Daşymdan gülşümi tynladyklara belli bolmaz içki dünýäm kimligin. Menden kimlik gözläp diýinmadyklara atasız ösenim dälmi kimligim? Dyrnamaň ýüregim, dyrnamaň kalbym, onsuzam yeterlik kesik ýertigi. Sadalygym günäm, anamym aýbym, adäl ahir akbal salan şarpygy. Yetimlikde yarım göwün görene, sabır takat penahyň ber Rebbim. Meniň mehribanym gaýdyp berene. Men janymy gözüm gurban bererdim.